Nur apan näme dip bera? Kim? Nur apan. Nurişka. Galanca avrayına da sıçtı mı? Aýtmasana ýa. Abrayy näme o? Samsyk bilýärmi näme maskara etdi alo. Bir durşuna türkmen döwmesini. Milletin maskara etdi alo. Samsyk o türkmen baýdagyny näme dip bera? Kararı vatandaş versin. Ayo barmak näme yo? Boşa barmajak kol beçip beren götürençiligi da şo taýdan. Ya olay. Özü aytdı şu efirinde aytdı ben yurda baracak. Onda 30. Mart'ta sike çağırdım adamları. Barmacak bolsun. Aslında ben yurda hiç baracak niyetim yoktu diye. Hey näme bilýän ha adamlar ýakmak üçin çağırman bolýar da kardeş. Bolýar ola bir baran diýerler, bu gapdalnak näme? Aýdyp bilmedim kaç onu. Kim o? Yo, samsyk bar aýanda o. Gülenim okuwçy. Okuvçu mu? Student mu? O. O düğünler razı onu yazada. Yo ben studentten neme göre ama student zaten Türkmen değil o kabul ediyor ha Türkmen değil. Burası Türkmenistan'da da olandır vatandaş diyelim.